çağamay. Beyik Allah'ım, senden niyeke dilegim, beş manada mätäz etme çağamay, çydap bilmez yaratalma kalbyna, kıyın günlere duçar etme çağamay. Namarda duş etme, hakyn iýdirme, minnetten dokulan eşik geydirme, yette gütte edip ömrün köýdirme, iýsiz goýup bikär etme çağamay. Ir ýaşda howslardan çyda düşmesin, husyda peselip iýişi düşmesin, bit niýetli bir zalyma duşmasyn, bidatla duçar etme çağamay. Dost aýany iki şaýa satmasyn, bir bozgoga duşup bagryn ýakmasyn, nälat bolup gözden ýaşy akmasyn, ýeke goýup biçär etme çağamay.